63-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Musulman doganlarym bu jelesände elhamdülillah başladyk. Gafurjan geljek bol. Näme diýýär? Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam. Salamat Allah'a şükür. Jan Perwan. Elhamdülillah, salamat bol. Mufti bir näçe soragym bardy. Hawa. Evet mesele mesele zatdan da fıkhide agyda. Hawa. Hawa. Şu biz ýa Maturidi diýýär-de. Agydada. Hawa. Şimdi bir kutaja towzi berip berjekmi? Hawa de, hadi suratynda. Jan. Şu Maturidi aslan nämeden behs etýär? Isbaty Allamy akly taýdan zat etýär. Bularyn bilýän kim? Aýtjagym şi towhid barada näjüre zat? Towhid bir agydaty zatda. Ymam Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi aleý Garny Söbemiň adamsy. Pygamberimiziň soram 300-lenji ýylyň içinde wujuda gelen adam. Oňam başda-da bar, agyda bar Ymam Tahawi rahmetullahi aleý. Ymam Tahawi rahmetullahi aleý, Ymam Azam rahmetullahi aleýiň öz agydada bäş däne ýazan kitaby bar. Şu öz zamanasyna görä şubuhatlara, zatlara jogap berip bar ahim, şol äsli mebna Ymam Azamyň kitabyny karar berip, bir şu şubuhatlara jogap berip. Onsoň, ondan bärräkde Ymam Ebu Mansur Maturidi rahmetullahi aleýhde äsli bunýat şol Ymam Tahawi ýa Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň öz kitaplaryny bunýat karar berip, şo zamandäki bar şubuhatlara, zatlara, ki şo zamanda misli bilýäňmi? Şolara jogap beripdirler. Indi towhidiň hakynda şo zamanda Şebahaty Ýunan gelipdir, ýa şoňa meňzeş başga zatlar gelipdir. Asyl şoňa bara hem jogap berilmeklige şu at bilen galypdyr. Hamana şo öde bagyşla, bila teşbih hamana sen şu wagt öz aramyzda şo hörap sen haýsy jemaatdan, Amanullaň jemaatyndan diýme ýerlem näme? Ene Amanullah hoş sady gelip näme edipdir? Amanullah eden işi ýok agajan. Amanullah hoş Hanefi mezhep, Muhammed rahmetullahi ýoly, Aga bir şey şubahatly bar, mesailli bar ortada, şu açyklap düşündiripdirler, millet hä şeýlemiýä, mezhep şomuş çygowy diýip barahym, mezhep memnasy bilen şu şol düşünmeli diýip şu wagt düşünip gelip bereli kän nämi? Eýne şu suratynda Ebu Mesud Maturidi rahmetullahi aleyh de şo zamanda şubaha diýki towhidiň hakynda, nububetiň hakynda, maadyň hakynda, şuňa meňzeş başga mesaileriň hakynda döräpdir, şolary öz häddinde şo zamanda açyklap düşündiripdir, şu adam märuf bolupdyr. Ussat Merdanyň aýşy ýalyk onda biz bir hökümde agly kesýäk diýýärde. Agydy Maturidide-de agly-da husny gophe aglydan gelýär-de. Şoň aýşy ýalyk kesile ýa-da biz agydämiz Maturidi Maturidi ha agydy Maturidide bir Men okaýan zat, gören zadym-da okyp biz okyp şeşeýle zat däl ki. Biz gören zadymyzda şu aglydan aýtýa, Allaň isbaty wujudy Huda näjüre, Allaň sypaty näjüre, zaty näjüre. Ki Allaň sypatyndan-da bir ýa zatyndan-da bir küfre barýan bar-da. Hawa. Sözler. Indi aýtjagym, meselem, men Sure-i Faterde diýenden Agydaýy Maturidi diýýärler, henim şindi nebitdiklerini bilenok, käsirlikden gürrüň etýärler, indi at çekip oturjakka. Ýöne Sure-i Faterde, Wellezine ted'un min dunihi ma ýemlikune min gytmir. In ted'uhum la ýesma'u du'aakum we lew semi'u mestejabu lekum we ýewmel kyýameti ýekfurune bi şirkikum we la ýunebbi'uke mislu habir diýýärler. Hawa. Muny ýaly bot aýdylýar diýýärler-de. Subhanallah. Indi men bir soragym bar. Bot aýdylýan bolsa, kyýamatda haýsy bot galyp özüne ýa Allah men aýtmadym, syparyş etmedim diýip aýtjak-ha? We ýewmel kyýameti ýekfurune bi şirkikum-da gelýär-de. Hawa şu çagam şu aýatyň üsti bilen bar ahym men Türkmensährada bir haň göräýin tagryban 85-nji ýylda dagy bir ulakan tagsyryň ýanyna men Atakary merhum Maşat ahun tagsyr bir üç bolup barýar gitdik bir ulakan tagsyryň ýanyna. O zaman ittifakan şu taýda şu bir Hudaýa sygynmaly öwliýalar çagyrmaly şonuň gürrüňdi. Şonda men de şu aýaty okuyamda Oňam o diýdi botlaň hakynda diýdi-de. Men tagsyr diýdim. Oňa in ted'uhum otunyň. Ted'u da'a yed'uni. Şo tada ol ybadat manaly. Men tagsyr diýdim. In ted'uhum la yesma'u gelipdir diýdim. Eşitmeýärler diýip dur diýdim. Eger ybadat bolsa görmeýär diýip aýdar ahim diýdim. Ondan soramda şu da min dunihiň üstüne bar gürrüň edende bu bot diýip aýtjak bolýar. Men indi tagsyr diýdim. Inälekem 56-njy aýat, 57-nji aýat Sure Esrada Kul aý kul aýt eý pygamber ud'u çagyryň ellezine zaamtum min dunihi Olar ki şo Allahdan gaýry güman etýäňiz, şo min dunihi min dunillah, şo tada bi ijma müfessirin ehli sünnet, şondan Uzeýr aleyhisselam maksat, Isa aleyhisselam, perişdeler jynlar diýipdir diýdim. Sen min dunihi min sen min dunillah fakat bot aljak bolýaň diýdim. Onda Isa aleyhisselam bot dämi onda? Isa aleyhisselam min dunillah dämi diýdim. Isa aleyhisselam min dunillah da. Olam bulan öz etýän towjihatlary bular. Özleri-de bilýärler aýtýan gepleriniň dogry däldigini. Şo taýdan neşesi ilmiden gaçýarlar bilýäňmi? Öz daş-töweregini towjy edip saklajak bolýarlar. Başy satdy. Şularda bir ussatlaryň biri-de näme diýdi? Ve la ted'u min dunillahi bada. Şu ted'uny ybadat etmedik getirtdi. Hawa. Biz namaz okaýamyzda iyyake na'budu we iyyake nesta'in gelýär-de. Abd ybadatdan gelýär-de, ted'u däwetden gelýär-de. Men özüm aýtýan, ýa dogrumy şu meň aýtjagym diýende. Indi o-da bir zat bar, o-da. Men saňa aýdaýyn, o-da Kuranda we la ted'uni umumy suratynda ibadat mana alýarlar. Emma Kuranyň nagadar ýerlerinde bar. Ýok, onda aýa görüň, men başga aýtjak bolýan. Gulak as, istemate agly etmejek bolýan. Gulak as, saňa ýaňy düşünýän. Kuranda We la ted'u min dunil umumy suratynda ybadat mana alýarlar. Emma Kuranda belli-belli ýerler bar. Tamam müfessirinler şo tada çagyrmaklyk mana alýarlar. Şo tada ybadat mana alyp bolmaýar. Bular bir gürrüň. Ikilenjiden-de, şony bar sen ybadat mana al-da. Ybadat mana alaňda, aýa Hudaý tebarek we taala pygamberimiz gelip Isa aleyhisselamyň hakynda, Ozeýr aleyhisselamyň hakynda, perişdeleň hakynda aga olaň ybadaty dogry däl. Olar ybadat etmek dogry däl. Ýene aýa şol şu çagyrmaklyga ijaza beripdirmi? Siz Uzeýr aleyhisselamy Isa aleyhisselam ilah bilip çagyrmaň, falan bilip çagyrmaň ijaza beripdirmi? Ýok agajan. Şolar ýeke botperest bolupdyrlar, muşrik bolupdyrlar, Isa perest bolupdyrlar, perişde perest bolupdyrlar. Allah tebarek we taala hemçinan ýeke şolaryň ybadatyndan nehy edipdir, şolar çagyrmaklykdan da nehy edipdir. Ýani eger şu biziň musulman doganlarymyz şu gün çagyryp ketýärler-a, şularyň aýtýan dogrulykdan bir zerre sehmi bar bolsa, birçe zerre, Düşýäňmi? Hetmin pygamberimiz aýdardy, Eý isewile, bizri etmäň, Isa piser Ruhul Kudus diýmäň, peser peder Ruhul Kudus diýmäň, Elah diýmäň, falan diýmäň, şeýdip çagyryň, beýdip çagyryň diýip pygamber aýdardy. Halinki Kuranda ýaňky sureýi Maidäniň 116-njy, 117-nji aýatynda Serahadan Allah tebarek we taala şo tada Isa aleyhisselam gürrüň getirýär. Ertir kyýamat güni Allah tebarek we taala Isa aleyhisselam getirende, sen aýtdyň muşlara meni we meniň enemi ilah tutdular diýip aýdanda, we kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. Ýa Allah, bolup bersin şaýatdym, habarym bardy, madamiki aralarynadym. Felemma tewaffeýteni, ol wagty gel men bilen gany göterdiň, kunte enter rakibe aleyhim we ente ala kulli şeýin şehid. Men hiç zatdan habarym ýok diýen gürrüň aýtýar. O zaman aýtjak bolýan bunuň duýgulary şu gadar bir ýalňyş kebarahim. Eger şunuň etigatlary öwülýalar çagyrmaklykda gyl ýalak dogry bolýan bolsady, Pygamber aleyhisselam şu isewilere, şu ozeýlilere, şol fereşteperestlere aýdardy, bulary beýdip çagyrmaly däl, şeýdip çagyrmaly. Halinki şeýle bir zat Pygamberimiz hiç wagt öz 23 ýyl pygamber şonda pygamberler pygamberimizi çagyrmapdyr. Ibrahim aleyhisselam çagyrmapdyr. Ol butperestdir-de, Hudaý saklasyn, maňa bu jüre ýol hiç wagtda öwretmäpdir. Hop, başla. Agam indi ştada meň bir soragym bar. Meň bir soragym henim yzy bar-da. Sen o-da haýyş etýän o-da. Sen bir zada gel o-da. Iki däne sorag soradyň. Ikisi-de uzak gürrüň. Başga-da sorag sorajak adamlar bar. Aýtjak boldy. Jan. Aýtjak boldy. Hulas diýip aýda. Aýda. Şu wagtlam maňa bar ahim elbetde jawaz ber asylda jawaz zaby bir sünnet ýa mustahabe girýän zat däl bolsa jawaz beriljekda gaty aňryk gitse men şu jawaz berselede öz aklym bilen şu aýa Kuranda bilen men Resulullany çagyrmaýan meger iňki gabrynyň ýanyna baryp Essalamu aleýke ýa Resulullah diýmesem. Hatda o-da men saňa yzahy bir gürrüň aýdaýyn, o-da yzahy bir gürrüň aýdaýyn. Hatda şu zadyň jawazy bar bolsa-da, mustahap-da şu bolsa, eşidýäňmi, şuny millete aýdylmaly zat däl. O näme diýip, şol şu wagt şerigat boýunça, hanefi mezhep boýunça pygamberiň wagtynda bar zat, pygamberiň bar dessur beren zady, Pygamber aleyhisselam et, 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 etmekden gaçama bor diýen zat näme? Pygamber sen zenanlara jamaata gelmeklerini hokm edipdir. Zenanlara jamaatdan gaýtarmaň, metjitden gaýtarmaň diýipdir. Emma soran biziň fukahalarymyz. Şu pygamberiň destur beren zady, şu yz telekä barjak diýip, külden zenanyň jamata barmaklygy dogry däl diýipdirler. Wagt diýip pygamber Hudaý öz ba diýen zady, et diýip aýdan zady, gaýtarmaň diýen zady, şu yz telekä barjak diýip şoň gaýtarylýan bolsa, bu kun bulan edip duran zady kimiň yza dost dogruja şirki bu Huda, muň yz ýanynda bar ahim bir Hudaý tarapyndan ulakan bir halaket bar. Şuňa gelip millete dawat bermekden näme manasy bar? Külden siziň bar akly işlän Jan. Ýokary bahada bir bir doganlamyz bar, ýokary bahadan. Ýa Muhammedah diýip diýe gygyrypdyrlar diýe sahabalar diýe-de. Her çent şoň jawaz bolsa-da diýe men öz şu aýy Kuranda bilen men özüme diýen ijaza bermeýän şin iş etmäne diýen. Şuny bir açyklasaň men tamam meňki. Ýa Muhammedah diýen lafz oňa wal mutefejja aleýh diýýär, oň bir bähsi nahwysy bar. Serahatan Meşkatda, Merkatda şony açyklap aýdypdyr, Bi meýdany jeňiň şoarymyşdyk. Meýdany jeňe sahabalar girýärler, gije bolýar, gündiz bolýar, labasly arap meňzeş bir-birine, musulmanlar bir-birini tanymadan çürin şoary meýdany jeňmişdik. O taýda pygamberimiz çagyrmaly diýen gürrüň ýok. Ýalňyş ol. Dogry. Tamam. Jezakumullah. Boldy inşallah. Bolýar. Allah ýaraly bolsun. Esselamu aleýkum bolýar. Aleýkum esselam. Maşallah. Subhanallah. Geň zat sorapdyrlar. Dutar bagşy haram diýip aýdylýar. Haram muta näme diýip Adam atadan bäri bar diýip aýdypdyr-da. Bi Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň şygyrlarynyň arasynda bir goşulynan şygyrlar bar. Magtymguly şahyr amysynyň özi aýdan gürrüňde, Saz bilen söhbeti ýaman diýmäňler, Adam ata dünýä geleninde bardyr diýip bir goşgusy bar. Şo goşgy bärden goşulan goşgy musulman dogrudan. Türkmen il arasynda bu Türkmenistanyň özünde ulakan-ulakan muhakkyklar bar, zatlar bar. Şolar şo goşgulaň goşulanlygyny aýdypdyr. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden-de, ferezen, Magtymguly şahyr şony aýdan-da bolsa, ferezen, bize Kuran milak, bize hadis milak, bize Kuran hadisden düşülinen, düzülinen mezhebi hanefi milak. Ondan şu taýdan mana beýle bir zat adamysydan bärde küllen ýokmuşdyk. Şo tordan ol aýdylýan gürrüň-de bärden bir aýdylýan gürrüň. Talyp musulman dogany bir zat sorapdyr. Ölüp giden adamlaň ruhy ölünden soram öwrülip şu dünýä gelýämi? Iki taýdan şoňa jogap berilýär. Bir akly taýdan, bir elmi taýdan. Akly taýdan Hudaý Tagalaň gudraty bar, kimi iberse iberer. Oňa hiç kimiň inkary ýok. Emma elmi taýdan, ýagny Kurany taýdan, hadisi taýdan, Hanefi mezhebiň fykhy taýdan Şeýle bir zat mahal zat musulman doganlar. Kuranda Allah tebarek we taalaň özi Sureýe Zumerde Allahu ýetewaffel enfus hine mewtiha Allah taala iki wagt janlylary jan alýanlygyny aýdypdyr. Birä öljek wagtynda janyny alýar, welleti lem temut fi menamiha ölmedik adamyň janyna haçan ýene bir jan alynýan wagt haçan ölmedik adamyňky ýaňky ukuda alynýar diýýär. Feýumsikulleti kada aleýhil mewt şo ruhy ki şu Hudaý taala şony ölmeli edipdir bir adam Ýatyda ölmeli bolupdyr, ruhy çykandan soňra Allatala şony saklaýar diýýär. Hudaý tagalaň saklan zady öwrüläp yzyna gelmeli diýen gürrüň ýok musulman dogan. Ahadyslarda-da gelýär, Pygamber Hudaý tagala mübarek hadyslarynda şu gabyr diýipdir, ýa jennetiň baglaryndan bir bag, ýa jähennemiň oýlaryndan bir oý diýipdir. Nauzubilla eger gabyr jähennem bolsa, o tada jähennemiň sakçylarynyň elinden azabyndan nähili gaçyp gaýtmaly, imanyny kabul etmeýär. Eger o taryp jennet bolsa, ol hur-gyzlar bilen menden, senden malahym bu dünýede näme habar bar? Beýle bir gürrüň musulman dogan şerigat boýunça dogry däl. Ondan soranda, türkmen il arasynda okylýan tefsir bar, ýa tefsir Abedi. Sure-i Mu'minun ýüzlenji aýatyny barda görde, we min waraihim berzahun ila ýewmi ýub'asunyň terjimesinde Gadym Abydy ahun tagsyr merhum aýdypdyr, Ynsan ölüp dünýäden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda nahaýatda möhkem diwar bardyr, ýagny jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýen jaýda bolar diýipdir. Bu meň arkamda kitap bar, El-Mu'temed fil-Mu'taqad diýip, Hanefi mezhebiň öz kitap kitaplarynyň arasynda agyda kitap, makbul kitap diýip aýdylýar. O-da şony sarahadan aýdypdyr ki, ölen adam öwrüläp bu dünýä gelmeli diýen gürrüň ýok diýipdir musulmanlar. Onşa taýdan Bu aýdylýan gürrüňde bir kitap bardy. Eger şo kitabyň ady ýadyma düşse, bir bärdäki ýazylan kitaplarda mana bu aýdylýan gürrüňde kim bilmeýän owal bir hefteden soram bolýar, soram bir aýdan soram bolýar falan gelýär. Bulaň hiç haýsy bar ahym bir aňyrda bir delilli kitap däl. Ittifagan. Irräk bir wagtymda, ýaňky muňa görä ýaşagrakdyk. Şonda kümmetde bir ulakan tagtyrdan biri bilen men şuň hakynda oturyşdym. Şu tagtyr umuman tota jumgalarda şo ruhly gelip dur falan diýip şu jumgalarda aýdardy-da. Onsoň o-da men gadym dädemde tanyýar. Onsoň şonda bar ahym şo tagtyryň ýanyna baryp men şu tagtyrdan gürrüň etdim. Şeýle tagtyr şu şeý diýýär, o tada beý diýýär, bu tada şeý diýýär. Sen şu aýtýan zadyň nirden aýtýaň tagtyr men haýyş etýän senden diýip Şol soramda, aý, onda biz-ä şol bir kitapda zat elimize beripdir. Biz şondan aýtýas diýdi. Bir men bir nahny takyk eden zadym ýok. Seň bilýän zadyň kän zat diýip şo torda meni ýola saldy. Oň şo tor musulmandan bu bir takygy kepde bärden bir aýdylýan gürrüň. Özlerimiziňkide geljek bolup başyna gaý. Ýadagyrak adam getiresimiz gelýär. Göreli. Gaýgalyjyk. Ýasamadım. Gelmedi kyn boldy. Alo, salam aleykum. Wa aleykum assalam. Sagman otyrsyň? Buyurun otyň, Hudaýa şükür, ahun ede arma Allah kuwat. Bar bol diýsem. Gowmy halyň? Hudaýa şükür, arma Allah kuwat. Bar bol diýsem. Jan Pälwan. Ahun ede şu bir şey bir soraglam bar bir. Sadakaýy jariýe diýe, günahy jariýe diýe, şo näjirek barmy, dogrumy şoň özi meselem? Indi hakmy diýjek bolýan-da, indi aýtjak bolýan näme? Meselem bir guşide bir aheňk goýýas-da, post edip meselem instamyzda. Şol günahy jariýe mehsup bolýarmy diýjek bolýan-a. Wede sadaky jariýaň manasyny düşünseň günah jariýaň-da manasy şo bolýar. Sadaky jariýe ýagny bir sadaky ki alakanem berende tökenmeýär. Şonda gadar sadaka-la bar, Sen şo sadakaň maktai bolýar. Hamana, men bir adama on müň tm pul beripdirin. Onsoň o-da şo bilen garnyny doýrupdyr, tamam bolupdyr. Meň sadakam şuň garnyny doýurmaklyk boldy. Tamam boldy muň gürrüňi. Sogap-da sabyt boldy, mundan aňyrda artykmaç jary bolup gitmeýär. Emma men bir gelsem köpür salsam. Men şoňa meňzeş bar ahym bir bir Hudaýyň bendene bar garyp molla bir kitap alyp bersem. Şoňa meňzeş bir bende bar ahym men küler alyp bersem. Soň şu tanaman ki şu kitap bar. Tanaman şu köpri bar. Şuna ol jary bolupdyr diýýär. Indi tanaman ki ömür bolsa bilýäňmi? Şoňa sadaka jariýe diýilýär. Haýsy bir sadakamy şo ýola harç etsek, biziň sadakamyz jariýe bolýar. Günä-de hon şoparym. Bir günä bolýar hamana mähteýi bolýar. Namährem gözleýär. Ýa şoňa meňzeş haýsy bir teleki iş etýär. Mähteýi bolýar. Emma nagada günäli bolýar, ýaňky seň aýdyşyň ýaly muzik bar, film bejerýär. Ýa şoňa meňzeş bize ýaňky ahun molla galat fetwa berýär. Ýa şoňa bir işler etýär. Bular tazaman eke bar ahim şu günäden toba edilmese, şo günä zor näme etýär dawam tapýar. Çebesa bolýar men bir hataýy edipdirin, şo bara men ölüp gidipdirin, yzymdan-da zor baram şu günä Hudaý saklasyn, şu suratda gelip durjak ýaly. Aha, pes günä-de şony ýalakda. Hatda meselem şu alym şu aýtýan şol bir işteba ýa ýalan aldy, ýa sen aýtýan ýa ýalan fotwa berýär-de. Şony men meselem post edip goýsam, şony halam 1000 nefer görýär, 10000 nefer görýär. Hop, şu wagt şo hem şol günähe jariýe bolýar dämi? Hawa, şol ahuna şol günähi jariýe bolýar. Emma bir adam iki am adam garaçy, o bilmäpdir, inşallah onuň günäsi ýok. Şonuňky bilen hakda. O-da bilipdir, şony goýsa o-da şoň günähine şerik bolýar. Hä, pes gözüp bir şey allaşyp bilýärmi? Meselem bir allap goýýar-da bir zady, hala ahun ýa zat allap goýýar. Şu günä jariýe bolup durýar, şoňa gelip durýar. Hala 1000 nefer görse-de şoňa günäsi ýazylyp otyr dämi? Parh etmeýär hawa şeýle. Oňam ahun näde bagyşla. Men öňde bir soradym senden. Öz aýşyň melek meselem göze bir adamlaň zatlary bar da bir hysletleri bar. Bir munafak adam tanyjak bolsaň meselem ýalan allaýar diýýäs biz. Kän ýalan allaýar diýýäs. Oňam şu guruhda girýämi şol meselem göze şo her bir posty ýani bir nefer görende bir nefer allapdyr bolýar dogry dämi şol? Hawa şeýle bolýar. O da şoň jümlesinden bolýar Hudaý hakka. Ohom bagyşla bagyşla aýtýan men öňde aýdandyr men gün ohom şu hol gün meselem munazara günde siz bardyňyz Ahun Merdani aýtdy gelmedile diýdi allady şol günä jariýe bolýamy bolmaýamy. Günä jariýe bolýar hawa. Ýöne Mufti Merdaniň o eden işi näme boldy? Bir näse aýdaýyn. Mufti Merdaniň eden işi jariýe bolýar haçan eger şoň yzyny tutup-da bar şondan bir zelel beren bolsa. O gurbanyň bolaýyn aýdan bir şohysy boldy. Yzyndan şony post edip, burda edip, o jür zat ýok. Şo wagt makda şu zat töketdi, soram olaň özleri ony ýaýratdy ahym. Biz ýaýradamzak ahym. Ýok, gözem kände şo eslikary biri aýtdy. Bagyşla ahun-da. Hak Ýok, aýdan. aýtmadyk lal şeýtan, hak aýtmadyk lal şeýtan diýýär. Bu-da dogry dälmi? Dogrudyr. Oňam bagyşla sen-de gapdalyna otytdyň. Şu wagt şony ahun merdany sen aýtmaly-dä, şuny diýmeli-dä etdiňmi? Men awwalda kasam içdim, şu wagtda kasam içýän bally. Men Mufti Merdanyň şu aýdan kebini düşünmän galypdyryn. Ýok, bir aýtmaly bolar ki, bir zat göze, meselen, na göze hatda mesal gurjak, ýene bir mesal guraýyn. Hyýanat Musulman eden dogan göze. abraýa meselen. Ýok, haýyş edýän göze, şo zady Mufti Merdan men gapdalynda otyryn, men agzym şol adamyň agzyndady, men Mufti Merdanyň şu aýdan kebini düşünmän galypdyryn. Soňram gelemde öýüme, Ejaza men kepläýin, soň sen keplä. Soň öýüme gelemde, şoň kökezdiler, men Mufti Merdany zeň urup ýazgardym. Sen nä beýle şohy etýäň diýdim, bilýäňmi? Men eger şo zady bilip durup aýtmadyk bolsam, o saňa aýtýanym dogry. Ohom, göze ahun nädi, göze hyýana bir musulmanyň abraýy o bir doganynyň başynda zat bolýada, bilýän bolsaň, näme diýerler, hak bolýa, dogry dälmi? Dogrudyr. Hak bolýan bolsa, ohom be Bagyşla şu abraý meselem hala bir jowan oglan gelle şeý diýdiler göze dinden tert bolýada sawiýa hala bir diýe falany diýe oň gözeşçesinde şu iş edipdir diýe şunýalak işler edipdir diýip şuny meselem ýaýratmak belek şu hem jowany göze hem hyýanatlar amanat bolýa bir nyşany munafyk adam bolýada hyýanatlar amanat eder diýe Oham bagyşla görünjekdä serihjek. Näjerek bolup meselem Ahmet ahunyň meselem şu eden iştibasyny goýduňyz aýa özüňiz şu güruhe munafyga girýäňizmi girmeýäňizmi wagty şu bir adamyň abraýyny meselem ýaýratdyňyz. Musulman doganym men goýdummy? Hop. Gözel Men men goýdum. aýtýan men gözel gözel öz bagyşla serahaten aýtdyňyz men diýdim falan etjek gözel falan etjek aýtmaly gözel serahaten gürrüňleň bar ki ştalar biz bilýäs falan edýäs sen elenen aýtdyň ki ahun näde şun ýaly Bäriň zatlar göze. ätde gürrüň hop Bally, Ballym göze maňa jogap ber. Ahmet ahun Gurbanpur Hop. tagsyryň şu gürrüňini men ýaýratdymmy? Göze ahun näde Bir zat barda göze bir biderek zady ýaýratmak da göze men saňa mysal goýaýyn ahun näde bize bir garaç adam maňa soal menä bir jowan oglan bir danyş oglan soal bolýada hop men kelläme göze bir zady ýoň etmek da biderek hala falan bagyşla eden nä bolanyň edendirsiň o mele işim ýok weli şu Ýok bäriň göze ýok göze o bilen işiň ýok diýme da sen göze sen men bilen işiň bar men senden soraýan göze aýa şo zady Ejaza ber göze, aýa şo zady men ýaýdatdymmy ki sen maňa şeý diýip durň. Göze ahun näde göze sen näme diýdiň bizde bilýäs Näme ha özüň şeý aýtdyň dämi şo kepe Näme diýdim? Videoň bar ki aýtdyň dämi heý bizde-de bardyr ha aýtmana zadymyz meselem bir falanyň meselem namysa el degirip duran şo gürrüň bolýamy bolmaýamy Hop, gulak as indi. Şony aýt Wagty şo ki Ahmet gürrüň ahun Guranpur ýok tagsyr ejaza sen ber şoňa göze. jogap ber şo gürrüň Men bolýamy jogap berem göze bolmaýamy gulak as. Gulak as ballym göze. Wagty ki Guranpur tagsyrlary o tada Hop. şähri Faragyda gelip o tada maňa Hop. bäş-alty däne töhmet urdy. Düşýäňmi? O Hop. şonda-da barahym sen ýaýratdyň diýdi. O men kasam içdim, zense talak içdirmeklige mejbur etdi. Men-ä başyndan sowuk Hop. goýberdim. Sen indi gelip men mundan soň Hop. meň başyma okajak bolduň, Guran. Göze Göze men seňki ahun ýalňyş. men öne Men aýdama, göze sen, men men ýalňyş aýdama, göze. kafiriň özi töhmetleri urdy. Bilseňmi, sen üç talagyny ökdediň, bir iç da diýdi. Men-ä içdim, tagsyr. Ola maňa şu töhmeti maňa ýükledi. Sen şu zenanany beripdirsiň bir zat diýdi. Men-de diýdim, men-ä üç talaga kasam içýän diýdim. Sen-de başarsaň iç da diýdim. Emma tazy içip başarmady. Ahun näde, göze muňa diýerler tizbazy diýerler-ä göze. Şol näjirek sorady. Hajy ahun näjirek sorady saňa, şeý diýdi, sen diýdi, şo ýanyňdaky gelen adam bilýämi, bilmeýämi diýdi, kasam iç diýdi. Sen wideony al, ýamaşap gözle, muňa sen näjirek kasam jo içdiň, şolary sen iber diýip, sen içdä diýdiň, bilýäňmi ahun nädeme, dada, Bally, Ahmet gulak, ahuna. gulak, Wideony Ballyjan. gözle, gulak as, Bäriň göze. wideony gözle. Wideony al, sen bir da göze, sen eddiaň ma, isleýäňmi? Sen muddei da. Sen inşallah haýsy bir gün halasaň, Şo wideony alla gel, ýanyňdan iki tarapdan dürbin alla gel, bileje gulak asaýly, bileje film merdani bolsun, kime şap etjek ony Külle tapyp türkmen eda. Sähra göze men näme diýip otyryn külle türkmen a sen sen özüň aýtýanda merdum gyzawet etsin diýen. Merdum Aga bäri wada ballym wada gulak as. Seň eddaň bar dämi? Ýok wada gulak asyň gürrüňde. Gulak as meniň gulak asdyň. Sen şo töhmet durupdyň. Seň eddaň bar dämi? Şo filmi alyp gelersiň, do tarapydan dürbüň goýarsyň inşallah taala, osam şonda bellisi bolar. Sen bu wagt aýdanyň bilen men seni kabul etmeýän. 300 nefer gulak assa, 300 nefer du, hele şat. Ahay 300 agay ýüne 300 nefer. Şu wideony gözläň. Hajy ahun näme diýýä? Şu gelen adam diýýä. Näme diýýä? Şoňa kasam iç diýýä saňa. Şu seň tarapyňdan nirden geldi diýip şoňa kasam iç diýýä. Weli sen näme diýýäň? Men gulak as. Men Ýadyňa öde, men şoňa kasam içdim içdemakmy? Kasam içdi diýme, ýok öde, sen şoça aýdýan sözüň ýalan. Men näme diýýän? Şol adam seni gulak as öde. Şol adam meni sen ibermediň diýip aýalym üç çadak diýip aýtda diýdi ola. Kasam diýen aw. Sen ýalňyşyp dur. Men saňa alýan diýme, sen maňa alýa diýýärsiň. O maňa kasam diýip aýdana. Şol adam diýdi, meni ibermediň diýdi, aýalym üç çadak içdi içdä diýdi ola. Utanman, hyjalat çekmän, ol okan ahun bolup, gulak as we-de, ejaza ber we-de, utanman, hyjalat çekmän, bir tür milletiň arasynda bir adam iki barahym palança iki-üç ýyldan öňçä bolan gürrüň, şoň üstüne gelip-de barahym, maňa aýaly üç talak eşitdiren şo seň tagsyryň dost. Göze meň tagsyryň dur, göze. Ähä, aga, göze munafygyň nyşanasy o däl. Hop, ahun el seniňki özüň boýun aldyň ki, gidip biriniň öýünde zeft etmek, hyýanatlar amanat bolýamy, bir Ahmad ahun-e, başga ahunlar-da bar, şoňa näme diýerler, ejaza almasaň hyýanatlar amanat diýerler, ahun näde, seňki bilýäň, seňki sen gulak as indi wede, Ballym, gulak as wede, halaleke marhul Kuran, ejaza ber, ilereke marhul Kuran meň arkamda du, Sure Hujuratyň öz tefsirinde Hanefi mezhebiň ulamalary şeýle bir ýagdaýlarda zeft etmeklige ejaza beripdirler-da. Näce hyýanat bolaýar? Gözel. Gözel Hanefi mezhepli ejaza beripdir diýýäňler, gulak as sen. Şu wagtlam her nirde gözel özüň aýtdyň, hol gije men soradym seň mowrudyňda, Gafur Eferjiniň mowrudynda, munafygyň nyşanalaryndan aýt diýdim. Şonda aýtdyň bir musulmanyň boýnuna diýdiň, näme diýdiň? Abraý, ýagny hyýanatlar amanat etse, munafyk güruha girýär diýdiň. Şun ýaly, hä, göze ýoň zat etdiň. Hap, nirede, nirede hyýanat etdik? Ýo, ejaza ber da. Nirede hyýanat etdik? Şägirt diýdiň, göze, men näme diýen? Şägirt diýdiň, ustada gitýär diýdiň. Hop, hala Emrah Salah. Haýsy şägirt? Ol ýeke gitýär. Gulak assaň, men bir kepim tükensin. Gulak asyň gürrüňde, ahyr sen ýalňyş gepleýäň, wede. Gardaşym, gulak as, men munazir ehli sünnet, sen ýalak, ýumruk ýalak oglany, gulak as. Bäriň wede, men munazir ehli sünnet elhamdülillah görmet. Sen ýalak, ýumruk ýalak oglan, meň başymy allap başarmar-a, gözüň wede. Sen-ä o şahadan o şaha göküpdiň şu wagt. Bu-da dogrusyň ussatlygynyň ahlagy. Göze men näme diýip otyryn? Wah, çykarsam da çykarýan diýdim, men näme diýip. Haýsy birini? Aga jan, bäriň wede, sen git Gardaşym o-da o şahadan o şaha bökme. Ýaň Gurbanpur tagsyryň gürrüňdi. Ondan soňra o sese geçdiň. Indi Gafur Ferzine geçdiň. Baba, sen bolup durşuň bar ahim. Ejaza ber o-da. Sen bolup durşuň serçäň gürrüňi. Serçäň bar ah biz oglankak ýaň hatça bilen bellejek bolanda jyrt edip beýläk bökýär, jyrt edip beýläk bökýär. Sen şo serçebazy çykarypdyň gurbanyň bolaýyn. Bir tarap Gurbanpur tagsyry aglaýardyň, bir tarap ses aglaýardyň. Diýen oňa kepleýän. Gözde men näme diýen? Sen göze keplediň indi maňa bolar. Aga, haýyş edýän. Bagyşla, eden işiňiz kän bir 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 ikisi ýaly. Men oňa diýemde oňa diýem. Ýeriň öde balyjygym. Balyjygym öde, seň eddaň bar dämi? Filmdeki ba, şeýle dämi? Sen aga git adamlaň bilen alla gel, Çeşme inşallah. Men Adam gerekki ahun edip biziňki munazara etmekde. Gata adam gerek, ne adam gerek bolmanda, adam gerek bolmanda kim gerek onda? Soradym saňa. Sen jogap ber. Soramasaň bolýar, aýtsaň da aýtdyň, men aýtsam aýtdym, budan gar gyzabat ederdim. Şägirt, ustada gitýämi gitmeýämi, şony aýt maňa. Hop, ahune dogruçasy. Şägirt, haýsy şägirt gitýär? Haýsy şägirt? Göze ahun. Fezaýy mejazyň gulak söze, Fezaýy mejazyň şägirdine şägirt diýilmeýär. Ol meň aýdan gürrüňim Marful Kuran ilerletemdi, gulak as göze, Marful Kuranyň awwal şägirt dämi? Ýok, oňa şägirt diýilmeýär. Bärde şägirt diýilýär. Meň beren gürrüňim, gulak as göze, meň beren gürrüňim Marful Kuranyň awwalky jildinde 444-nji sefesinde Şo tada men medreseleň zäfiniň alamatyny aýtdym. Näýip bizden dogry ahun molla çykanak. Mufti Şebi rahmetullahi aleýh şonda tollaplaň hakynda, medreseleň hakynda, ahun mollaçylyk hakynda gürrüň edende, onda ahun mollaçylykda äsli şo ussatlara fikir etmeli. Şo ussatlar näme bolsa, şägirtler şo näme bolýar diýip aýtdym men. Sen indi gel fezaýy mejazy ki bir barahy men falany bu ejaza ber dany. Ejaza men kepläýin. Sen gel fezaýy mejazy şägirdi ki barahym Şu wagta çenli men bilen tubragyň başynda bir sagat oturmapdyr. O şägirtden hiç zada şägirt bolmaz adam. Hop, Näme diýjek onda bolýaň gözle gurban? şu. Şu Emran Salaga näme diýdiň öz bileje eksiňde bar ahun näde ne men da palan ýigidim diýdiň Baba, hop gardaş. Belki gelip göze bir edep bar bolsa gulak as bir edep bar bolsa menä göze aýdýan bir edep bar bolsa şony ýalak kepleri agzyna diljagazyna almar ojagaz zady belek. Hop. Sylagy bar, Göze. ehtiramyňyz bar hemmäňiz göze. Gulak as göze. Şägirtleri inçe inçe edep öwret. Gädiň göze. Emran bolsun, her kim bolsun. Emranyň hakynda, Emran wagty köşe biedebini etdi. Şu wagt Emrany zeňňurdan soraň. Men gasam içip aýtýan, gulak as. Göze, şägirt bolan bilen dogry sen özüň bolanak. Ýöne men Emrana şonda zeňňurdym, ballym diýdim. Sen şunyň ýalňyş diýdim. Gel mäzrethahy et diýdim. Sen şuň hakynda ýalňyşdyň diýdim. Emma ol edibilmedi. Ol günjükde habarlaşdym. Sen şu eden işiň gaty ýalňyş diýdim. Sen gelip diýip sen ol Anwarahim bir Fezaý Mezadyň şägirdi gelse gelipdir ýanyňa bir bir gün iki gün ýa bolupdyr ýa bolmapdyr. Meň aýdan şägirdim ol tollap telebe bolup şägirt. Umumy suratynda ussadyny çekýär. Enki gelip bir bir sagatyň ýanynda oturypdyr, iki sagat oturypdyr, temmäki çekdiripdir. O hiç wagtda o telebäň dogry şägirdiň gelip seň özüň ýalak bolmaklygy gaty kyn ýatyp aldy. Hop, indi haýsy şaha bökjek? Indi ýene bir şaha bök. Diýen adamy göze Men näme diýip bir birden saňa aýdyp otyryn, bir däne, iki däne de, sen ilki gelip aýdyp otyryn ki, gelip bidun ejaza şu olkan ussatlaňkyda sesini zeft edipdirsiň, oňa hiç ýerde bir bir towjih ede özüň mesel göze özüň bilen towjih etjek bolsaň edibermeli diýýär ki, ony özüň towjih Gardaşym, ki ahun ede. Musulman doganym, göze, men saňa Musulman dogan göze, men saňa adres berip dur. Men özümden aýdamak. Marful Kur'an On dördünji jildinde Sure Hujuratda Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý şun ýalak bir gürrüňde bolanda ki ertir gün men aýdamak diýe dänýä, şo dänýän ýerini wagt zebt etmeklige ejaza beripdir. Ýagşy gyzlar galan-da gürrüňini sen gördüň-da, nagadyr ha gürrüň döretdiler. Elhamdülillah ki biz zebt etdik. Ýa ol ýaňky Mejlis Fykhy Çynarlyda gelip höküm beýle hem beýle üýtgetdiler-a. Elhamdülillah biz zebt etdik-de nejat tapdyk-da. Ýogsam gynansak-da siziňkiler allaýarlar, soňra çärämiz ýok, soň alyp-alyp gezip oýnan millet. Millet şo ses zebt edildi, şoň üstünden nagadyr hakykatyň üstüne Allamana ýetdiler. ahunedi siz öňüňiz alladyňyz hat Gulak as her näme bir jawabyýa bir zat urýaňyz aýdyp otyň ki her näme bir delil getirýäňiz Mufti Merdanyň aýdan kefine näşip şo gün bir biz mäzeret haý etýäs biz şu aýdan kefimiz işteba falan diýip nämişip şu ahunyky şo derejä barypdyr nämişip mäzeret haý etmeýä Seninki aýdýan şu iştiba edipdir, haky näme şip soňra keplemeýäň bir gün şu Merdany iştiba etdi diýip näme üçin keplemeýäň şo wagty. Men aýtdym. Men aýtdym sen aýdandan habaryň ýok. Men Mufti Merdany aýtdym diýdim, ýazgardym diýdim, nä beýtýäň diýdim diýdim. Hatda kasam düşdüm men habarym ýok. Men näme diýdim habaryň ýok. Millete göze, Göze, millet bar sen göze. Bir Sen habaryň ýok. Men aýtdym, umumy-da aýtdym, Fedaý Mezaýda-da aýtdym. Indi Pälwan gödeşip otyr, maňa ejaza berdi, muň gülüp içi gyryldy. Muň gülüp içi gyryldy muny gödi. Ejaza berdi, sorag sorajak millet. Näce maslahat? Ejaza berdi, Pälwan sorag sorajak diýýär. Milletiň gülüp içi gyryldy babasa. O şahadan o şaha bök. Allah ýaranyň olsun ballym seni çykardym. Pälwan sen haýsy bir? Sen jogap jogap berseň o şahadan o şaha bökülmer-de. Pälwan seň adyň näme? Seň adyň näme? Ramazan. Tamam. Ramazan. Tamam, tamam, tamam. Ramazan jan gowmy? Sagmaty. Salam, ahunday gowmy? Jan sagmy? Bolanda Bar. Jan Pälwan, soraň bolsa. Ahunday näçe soram batdy bu arkamda käde käde arkamda 5 nöbe barmak yzy galýar. Nämede? Arkaňda. Näme bu? 5 dyrnagyň yzy galýar. Ha. Otyn äşi otyn birden wadämi ýeri ýanýa, bäş dyrnagyň yzy galýa, dört dyrnagyň yzy galýa. Bi ehtimaly kän, men muň hakynda kän serişdäm ýok, ýöne ehtimaly gawy jyllaň işidir. Şon Pygamber Hudaýsalam aýdypdyr, ençe imanda gan ýörişi ýalak jylla-da adamyň imanyna girip çykýa diýe. Ehtimaly kän bar hem jyllaň işi bolsa. Muny Mufti Merdaýyndan sorasaň sen gowrak zatlamaý eder. Men muň hakynda kän agahym ýok. Mufti Merdani kim? Tanymıyorum ben onu hiç böyle. Sen Telegramyň barmy? Ben bu şi. Telegramyň barmy? Awa. Telegramda maňa peýam ber. Bar Telegram bar. 0.1 585 38 maňa peýam ber. Men Mufti Merdaniň şumaralaryny ibereýin. Inşallah şondan habar alaga. Elbetde bu şiliň namazyny okum içinde bar namaz okyma dogrymy? Oň hiç bir irady ýok. Ýöne täzeden bäri şu musulman doganlarymyz äkiz goýýarlar bilýäňmi? Olam hetdil imkan şu äkiz yzyňda dursun. Mümkin boldugyndan äkiz goýýarlar sagyňda bolmasyn äkiz, soluňda bolmasyn, öňündäki äslem bolmasyn. Ozam şol äkidi başardygyňda hem aşarakda durmy, öwrekde dur, äkit yzyňa düşsün. Okýanyň aýby ýok. Ýa şu azan azan çekme gerek meýdämi? Sünniliň azany gerek meýdämi? Sünniliň azany gerek. Her bir ýerde ähli sünnetiň azany ýok bolsa, ýuwaşjajykdan özüň eşitseň bolýar. Hätmin azan çek, öňünden sünneti bar bolsa sünnetiňi oky, ýogamda ýokda bolsa şondan farzyňy okaýarsyň inşallah. Tekbir-de aýtda soran bar, farzyňy okaýarsyň. Sag. Men ne bir sor, ne birine soraşyk täzlerde bu diýä ýanyňda diýä. Muwakkil diýem näme duga berdi muwakkiliň bar diýä. Muwakkil näme diýen ahundan şu men şu düşünmän. Jynlara diýerler. Jynlara diýerler da. He, jynyň bar. Jynyň bar. Ýanyňda jynyň bar. Diýse duga alma dogry şuna. Duga almagyň aýby ýok. Ýöne beşert ýeke şu duga alýan adamyň bir şerigata görä bolup bilen adam bolsun. Şerigata görä bolup beren adam bolsun, alym bolsun, ylmyny amal etýän bolsun, şolardan doga almaklyga ejaza bar. On bir soraşdym we size size gürrüň diýdim, onda diýdi, ýanyna muwakkiliň bar diýdi, muwakkil diýdi näme diýilýär, Hudaý diýdi, menä bilemok diýdi, muwakkil diýdi näme diýilýär. Sen inşallah telegramda Muwakkiliň bar diýdi. Muwakkil diýen jyna diýerler. Sen telegramdan gel, men saňa inşallah iki däne okymaly doga öwredeýin. Bäş däne okymaly Kurany zat öwredeýin. Sen gulak asarsyň. Inşallah bu zatlar senden aýrylar gider inşallah taala. Hiç zat gaýgy etme. Ben ne bir soram, ne bir soram oldu. Ku kümmetde men Tehranda işläp ýörün. Hanabada Tehranda işläp ýörün. Ýarym saat Tehranda. Çagalary bir gyz okutýan ýeri barmy kümmetde? Çagaly gyz oglanlar. Kuran öwreten ýeri barmy? Hawa, bar hawa. Ony inşallah men telefon zadyny bereýin inşallah. Kümmetde bar. Men bu gelen aňyrdan gelen mundan. Bolýar, sag bol, taňry ýalkasyn. Men gelen aňyrdan. Peýamber dogaýar, bolýarmy inşallah? Bolýar. Bolýar. Ýa Allah. Eý Gafurjan gözüňe döneýin. Aýtsalar aýdar goýarlar Gafurjan gyňap berme. Dykgat ediň we-de bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Mabat furuş bar diýýär. Nabat-furuşlary bilip durup guzaryş bermesizlik. Eliňizden gelýän bolsa, guzaryş beriň, ýygnadyň külden. Gözläp durup, bilip durup zat diýmesizlik elinden gelip durka, gaty günäkärçilik musulman dogan. Äbrişem istifade etmeklik erkek adamlara dogry däl. Iki ýerde juma namaz okamaklygyň hiç bir müşkili ýok. Wagty juma düşýän bolandan soňra. Hadi bir sorag sorapdyr. Allah Taala biz asmanlarda, ýerlerde bir mewjutlatlary ýaratdyk diýip. Bu Kuranda bijire bir tesih ýok. Ki asmanlarda başga bir mahluklary bolsun, marahim şu suratyny ba bolsun. Fakat birçe aýa Kuran sure Şurada bir eşara bar. Bu ma fihime min dabbe gelipdir. Şonda bir ihtimal bar. O taala onuň hakynda bir gatyýeti ýok. Wallahu alem. Onuň nämeligini Allah Tagalaň özünden başga biljek ýok musulman doganlar. Zenanalaň şura bolmaklygyndan, kandid bolmaklygyndan sorapdyrlar musulman doganlar. Zenana jamaata şeýle bir zat küllen dogry däl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadisi bar. Ki her wagtky ki zenanalar size baş bolsa, şu formada hem emir suratynda Onda ýeriň aşagy ýeriň depesinde goý diýipdir. Ondan şu da aýal doganlam beýle bir zada goşulyşmasynla, beter bir teleke zat, men şura diýip, ol awadan ýüzli äklini milletiň arasyna gurup, ýene bir zat edip, şony kökelmeklik oň bir musulmançylyk taýdan aýtýan indi. Bir adam din diýende düşünmeýän bolsa ki, oňa düşündirip bolmaýar. Haýa taýdan, şerm taýdan gaty telekeçilik. Muny etmese-de, ýöne şura çyksa ertir gün Başga şura erkek bilen bile oturyp, bir otagda bolup, bir zat etmek musulman dogan. Mährem ýok, namährem ýok. Bu zatlar gaty günäkärçilik, beýle bir zada ýol goşmasyzlyk gerek inşallah taala. Hop, kesekiler gelip aýtjagyny aýtdylar. Özümiňkilerden birini getireýinmi? O näme diýýär göreýin. Hop. Gel maşallah. Geçenlerden tap. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Geçenlerden agzaýarlar Ýakup jan. Işte geçipdir de bir gün bolupdyr. Şol gara waý gaýgy gara şo bize munafyk diýjek, ýene bir zat diýjek, ýene bir zat diýjek. Şu zatlaryň ýüzünde şular. Ýakup jan gawmyň? Sag gawmaň, sagmanmy? Janyň sagmy? Sagman ýörseň. Alhamdulillah. Hawa bir soalym bar, ondan öňçäk ýaňky şu dostumyzyň kyn gözläp otyrdy ki, şolada siz mäzeret haý etmediňiz, zat etmediňiz diýip. Hawa. Şonda bir açyklajak bolýan şol majeradan soňra bir Akgalada oturşandyrys bilýäňmi? Akgalada. Aý gyzylyň öýünde. Ha. Akgalada. Hawa. Hawa şonda sen özüň aýtdyň-da şonda iştiba boldy diýdiň. Men özüň-de şonda syratdan aýtdyň men habarym ýokdy mundan diýdiň. Şol adada ant-da içdiň biz-de şol ada otytdyk mejlisiň içinde. Ýöne şol ada men şo seň zadyňdan sesiň şol aýdyp oturan mugaňdan Sesi zeft etdi otyn diýip otytdym. Ýöne mutessewana ses zeft bolmapdyr ki soňra şuny fezaýy mejazyda pahş eder ýany kawa ussat yşdada meň habarym ýok diýip aýtdy. Şol adada bizde otytdyk näçe jem bolup şonda bir mäzeret haýy ýanyk zatlarda aýtdyň. Ýöne mutessewana men sesi zeft edip otytdym diýdim ki sefte bolmapdyr. Şimdi ýöne şu doganymyza aýtjak bolýan kawa. Bir de bolup geçipdir. O inimiz gelýär. Mustafa ahun tagsyr agdy. Oňa beý diýdiň. Ýolmaçylara sen bigaýrat diýdiň. Baba men ýolmaçylara Men eger ýolmaçylara bigaýrat diýsem, özüm bigaýrat diýdigim. Şo şu zady men nagada familiýam bar. O taýda inimiz ýolmadan kowdular muny diýdi-de. Şu ýolmadan kowdulan gybalynda gaýraty bolsa bir zat diýsin diýdi. Her kim bolsa diýer ahym. O geçenler gürrüň agzaýarlar. Baba jan nagt bilen işiň bolsun-da. Şeý dälmi? Nagtça geliň gürrüň ediň. Bu taýda täze sorag jogabyň jaýy ki, şeý dälmi? Bu taýdaky birine töhmet urmagyň jaýy. Hawa, şaýy ýöne sual jogabyň jaýy, bulada bäs etjek bolsak oň jaýy juda, ýöne şuny doganymyza aýdaýyn diýdim ki, biz şol ada şahytdyk, ki ustaz şol ada mäzeret haýyt etdi, ant içdi ki men habarym ýokdy Mufti Merdanyň beý diýmesinden diýdi. Hawa, hawa, çyndan men Indi bende Huda indi bir musulmanyň bergin mamla millete. Jan Ýakupjan başa. Indi musulman doganymyz hawa şi e, taammiýetiň barasynda bir şübhe ýaly ussat ki taammiýet diýip meselem höküm mekruh diýýärler. Bu adam meselem tawugyň iýmekligiň-de höküm mekruh diýip ikisini deňişdirjek bolýarlar-da. Şeýlemi? Şu barada bir müzik. Tawuk mekruh diýip Hudaý saklasyn. Ne? Hawa, tawuk ne siz diýýär, bulada diýýär, taammiýet iýmeklik mekruh diýip aýtýaňyz diýýär, buladan diýýär, tawuk iýmek hökümi mekruh. Şo muşdehit tabaýylla. Haýsy muşdehit o? Indi şu barada bir wezahet berseňiz ne diýýär, ol ýa bir mekruh diýen ýere ne diýýär, dinden çykaňok diýip bir Türkmeniň bir ýaman kep agynalmasy bar, her kim aýtsa gaty iştiba diýip aýtýar, tawuga halal. Tawuga kim haram diýipdir? Kim mekruh tährimi diýipdir? Hatda şu Koştargadäki iýilýän tawuklaň-da hol-ki ýekesöwdüň özünde oturyşdyk. Zahydan Belüçistan oturyşdy, iýmeklige fetwa, iýmesizlik tagwa diýýär. Oňam bu ahun aga gelipdir tawuga mekruh diýipdir. Şu ahun agaň özünden soramaly, sen niräň moşşehi diýip soramaly bilýäňmi? Aýtýan kebi ýalňyş. Hawada bir şunjak çok ýaly bir gewaly ki meselen buladan bilemok taammiýet beren bir çizi ki meselen iýmekligi mekruh şony deňeýärler. Indi O tagsyry özüň bir O tagsyr da aýtdy Adam atadan bäri bar diýdi. Adam ataň ogly diýe. Üçüni, ýedisini, kyrkyny hemmesini beripdir diýe Hudaý hakka. Eşitdin näme tagsyryň gürrüňini? Hawa, hawa, hawa. Allah hidaýat etsin. Mujtehidin Türkmen Sährada bu da bilýäňmi? Oturan ýerinden özi Ijtihad edip bara. Allah bilýär, nirden, näme kitap okýanyny Hudaý bilýär. Öz ýanyndan özi Adam ataň, o Adam ata nirde, biz nirde, bir zat aýdyp dur, set derset ýalan gürrüň wallahi. Hudaýdan da gorkanak, ak sakgal, pygamberiň täji başynda, wal şu Hudaý pygamber diýip gürrüň berýär. O da hamany görseň bir hüjräň başy özi. Milletde näme tagsyr bar adam, millet millete şolar düşündirmeli hamana. Hop Ýakupjan başa. Allah hidaýat etsin. Ýo bir şony aýdaýyn diýdim şo doganymyza şeý diýip otypdy bir şony aýdaýyn diýdim indi özüne galypdyr bir musulmanyň e, şahadatyna gasamyna ynansa ki ynanar bizdeki şo mejlisde otypdyk. Hawa hawa. Indi galypdyr özüne öz imaniýatyna. Bir-de şu dawa şu taammiýetiň gürrüňdi da şu tawuňky beren deňişdirýärler. Ýo ýalňyş. Şony bir soraýyn. Bular ulakan zäfi şey bilýäňmi? Oturyşy bilmediler. Jergirana bileje bardyk. Öwrüläp ýör kümmet diýmedi, soran beýle şeýle haram etdiler. Indi şol öz barja abraýlaryny şu ýalanlar bilen, şu töhmetler bilen, şu geçen günüň dörjelikler bilen garaşyny gorajaklar. Meň ýagynym şi ýürekli Allatalaň elindedir. Näçe ýamanlasa ýamanlabersin-de, Näçe töhmet ursaňyz uruberiň, şu wada çelimde baý ommalykan atdylar-a, her form ýol döretdiler. Nagadar töhmet urdular, Hakyň öňüne geçjek bolup, eger men Hudaý bilen bolsam, Hudaý Tagalaň mededi biz bilen bolsa, biziň öňümize geçjek bolmaz inşallah. Şu öýlerde fezaýy mejazide beýtdirip bolýar ustad onda beter zat etmeýin başga doganlarymyz bardyr. Başy gözleşdirerler bagyşla. Essalamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we Bol haşt. Ha. Agay Bergozide ha. Öyle kim ka? Ha. Allah hidayet etsin. Aga İdris Zergeri. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Alo. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Tamam atıyorsun. Ustad, Ustad gurgunmy ýagşymy aňly? Elhamdülillah. Gowmy Elhamdülillah. Gawy Hudaýa. Sen musulman oğlum. Sorun olsaydı. Ustad diýende hiç bir alym adam sen bilen oturyşy bilmez bilýäňmi? Eger-de oturyşsa şikes iýer. Weli her bir her bir am adam sen bilen oturyşar seni şikes berer. Hawa şeýle hawa. Dogry dämi şo? Sözüne bir hawa ama düşündirip bolana Kurban. Hawa. Hiç bir alym adam sen bilen gelip oturyş bilmez. İnşallah. Men şuňa Ha. Hop, ustady muhterem ýene bir arzym bar, onam gat etjek. Jan. Ustady muhterem Mowlana Abdulhamid Hafazullah buluş doganlarymyň arasynda, belki tamam ähli sünnet we jemaatyň arasynda mähbub bolşy ýaly, bolşy ýaly men umydym bar ki sen-de şon ýaly ähli sünnet we jemaatyň arasynda mähbub bolarsyň inşallah. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Jazakumullah haýr we aleýkum essalam we rahmetullahi we berekatuh. Pygamberimiziň bir hadysy bar musulman doganlar. Şol ikisini men gözüm bilen görüpdim. Pygamber Hudaý aýdypdyr. Men iltemese rizan nasi bi sahatillah. Dikkat ediň o da awal ahun mollaň nagadar sylag hormaty bardy türkmen il arasynda. Ahun allamar diýerdiler. Emma şu gün ahun molla nagadar ha gözden düşdi, nagadar ha dile düşdüler, nagadar ha temesgura girdiler. Näme diýip? Taýak nirden gelýär? Efeden gelýär. Pygamberimiz diýýär-de, Men iltemese rizan nasi bi sahatillah. Her kim adamlaryň razyçylygyny gözlese, bi sahatillah, şerigat depeläp, näme bolar? Sahitallahu aleýh. Allah Taala narza bolar, we ashata aleýh. Her razy etjek bolanlaryň bar, narza eder diýipdir. Gynansak-da, bilanysbet, hemmesi diýip aýdamak, hata şu wehhabişynaslar aýtýan, bular adamlaryň ryzaýatyny gözläp, şerigat depelediler. Näme boldy? Ine eken, türkmen il arasynda ahun, ahunyň dogrusy barmy diýip durdy Hudaý saklasyn. Emma ýok. We men iltemese ridallahi bi sahatin nas. Her kim Allah Taala razyçylygyny gözlese, bi sahatin nas. Adamlar narda bolsa bolsun, aňa meň işim ýok diýse. Men şerigata görä boljak, şerigata aýtjak diýse näme bolar diýdi Pygamberimiz razyýallahu anhu. Allah Taala razy bolar we arda anhu. Her kim narda edenleň bar, olar Hudaý Taala razy eder Hatda ýüzeýýinehu şoň bolup berşini owadallap, kefine owadallap, bolup berşini owadallar diýipdir. Elhamdülillahi wel minne biz şu wagt şunuň ikisini-de görüp durus. Olar iki bidgat ýörtdüler. Olar iki milleti şirke garşy çagyrdylar. Olar iki milleti baş suratynda halafy şerigat agydalara garşy dawat berip dowarahyň suratynda milletiň öňüne baryp şu tebligat etdiler. Ine gözden düşüp gör, düşüp dursun gör. We bu tarapdan-da ol adamlar diýip, ol Malik hak diýip durdular. Atdan, abraýdan, gözden, dilden şägirtler bilen bile düşdük, näme bolsa şo bolsun diýip, ileriki bu-da Hudaý Tagalaň açan ýoly, Allah medet etse, nusret etse, hakyň öňüne geçjek ýokdur, inşallah Tagala. Ýa Samadym. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Hany oglan gawmyň? Sagman atýorsyň. Sesim barýarmy? Assalamu aleykum Ahmet. Wa aleykum assalam. Ýagşymy Harohan? Sesim barýarmy? Sagmy usta. Gaw alhamdulillah. Sagman atýmy? Sen aýda, sen sesiň owadanrak gelýär. Soraň bolsa aýda. Men aýdaýynmy? Ha, bu ne ses berýärmi? Ha, seňki de barýar. Sen aýda, sen aýda. Arma bar, Allah kuwat. Bar bar, diýse. Jan musulman dogry. E, bir bir günah edipdir. Hacı Ahuni günahi edipdir. Tarafy mugabil oň sesini zeft edip pagş edipdir. Şada agramy näme diýip saňa berýärler? Men de şoňa heýran Seňki zatdan habar Şo da belki zatdan Yzyndan da eger diýe bir mu'miniň diýe abraýyny gast etmek diýe, hyýanatyny amanatyna hyýanat etmek diýe, munafyklaň zat dämi diýe. Hop, seňki nimçe molla, ewwela kelläňe bir börük goýupsyň, bir azajyk sakgal bilen alymyň öwünde otyň ahy. Sen hiç bir elmiň do hetde-de. Sen evvel bir bar oky kitaplaňy ýa sora. Ol bir memuly adam. Ne bir alemi ki olgu bolup ýa jamaň içinde o jürek bir nawamisi millete gelip hyýanet etýä, ola baýat metreh bolmaly. Ola baýat tanyýylmaly. Ki dige tekrar etmer ýaly, milleti gomrah etmer ýaly yzyna düşürip bererleri. Ussat, erzim şidi fakat saňa hele ki ýerden degýäle janymyz ýanýada fakat. Ondan da sen nim sesimi eşitýän bolsaň gel meň peýjime in heme ahulla fesat edip ýäle haýsy birini biz pahş etýär. He? Ýa haýsy birini ussat hafyz ýoluna pahş etýär. In heme ahun günde bir çykýar. Gel meň peýjime men özüm seni rahnymaý edeýin. Gowy edip çyk. Ittifagan bar. Esselamu aleýkum. Ittifagan. Birleşse ittifagan şu tagsyryň sesini öwüçe maňa berdiler. Şo zamanda. Şuny pahş et. Hudaý saklasyn. Bu näme diýip goýdum. Bu näme men men beýle bir başarjak ýa diýdim. Men şony öwüçe maňa berdiler şoň özi iberen adamyň özi. Men hiç ony pahş edemem. Allah gowy. Hawa bilýäs ki. Esselamu aleýkum. Aleýkum salam. Hany oglan sen sesimi eşidýäňmi? Salam aleýkum ahun ede. Alhamdulillah. Wa aleýkum salam. Salamat Samat berem ahun ede. Gowy malyň. Jam tuman doganym. Soragyňyzy aýda. Ahun ede şi amany birini şahat bolýana ir muga bir ýer satypdyr. Biz-de şoňa ymza atypdyrys. Ýani 10 ýyl 15 ýyl mundan ozal. Indi şu mahat şo bir amana şol amana şikaýatleşse datga çekse şo ýer aljak ýa şony gürrüň dany. Indi biz şoňa ýadymyzda ýok, ýadymyzda düşenok da şumat. Ýadymyzda däl şo. Indi şu mahat ymza edenimizde şahat berenimizde ýadymyzda ir ir muňa 15 ýyl mundan ittifak bolupdyr şu. Indi biz baryp şoňa gasam içip bilýäňmi? Ýadymyzda ýok ýöne. Hawa-da Göze, sen bolýan-da, seň aýdýanyňa men düşünýän. Men özüm-de bir dos oglanym öz aýalyny talak berdi bilýäň, gözümiň öňünde. Hawa. Mundan-da pylança ýyl geçdi. Soram şu mesele barada hem datga çekilende men durup, durup, durup zordan ýadyma saldym şony. Arada dört-bäş ýyl geçipdi. Şeýtdim, şeýtdim, şeýtdim. Aýtjak bolýanym, seň aýtýanyň makul zat, bolýan zat ki adam küllen ýadyndan çyksyn. Onuň şu suratynda sen şu tak baraňda aga emza meň emzam, ýöne men maň suratynda ýadyma düşenak diýmekligi sen başarýarsyň. Ha, şeýlemi? Am bi ýene ahuna şi güjük diýdiň hele haram diýdiň, halal diýdiň, elim diýse zat zyýany ýok diýdiň. Näme elle dogrymy? Şol dehrediň pul ýaly. Itiň agzy agyz suwy haram. Emma emmany gurja bolsa ýa-da öl bolsun bilýäňmi emmany? Arassa bolsa hiç bir irady ýok. Hatda it ýaky suwuň aşagynda galýar, ýagynyň aşagynda galýar. Şo silkinmesi bardyr. Şo silkinende emmany arassa bolupda, emmanyňa suw-da syçrasa, ýene-de aýby ýok şoň. Indi şu aýby ýokdan şu dehret pozýarmy ýa dehretiň maka pozýarmy ýa pozanok şo? Hiç zat bolmaýar. Arassaja. Dehret bolmaýar. Ýa hesap Ha, şeýlemi? Ha, ýene şu amana bir şu gürrüň bar arada, ama çyragy bu hune rawaja bu mesjid haramas diýýär. Seň nezerin şu ahyna dogur kepme. We de Şekep barmy? Men öz men nezerim öz nezerime galdýan ma fikir edýän şoňa. Ýa we de ne form diýtýä bilen gözleseň, gürrüň şoň üstünde. Hamana we de men şu öz öýümde otyryn. Sen öz öýüňde otyň. Men öz oglanşajyma gerek çöregim bar, zadym bar. Oglanşam ajygyp dur. Şuny men maňa oglanşama bermän töwerege bermeklik dogry däl-a. Düşündirip bilýäňmi? Ýa hamana, men şu wagt üşür zekatym bar. Üşür zekatyny öz doganym aç, öz aýal doganym hor bolsa, men şu özümikä bermän, o töwerege bermeklik dogry däl-a. Şu diýtkadan gözleseň, onda şo kep dogry. Ýo indi baý indi mesal sadaka daşaýym saýa ýene bir zat dogan garyndaş diýýäň da sen hele. Indi şol aman şol ýadyňa düşende sen şony berjekkä bolýa. Näme diýen aý maşyn alaryn diýen, motor alaryn diýen şu pul öz gysyp durýaň. Görseň maddyma hüşürini bermän zekadyny bermäpdirsiň sen. Muny ýalakda bolýar şu diýdi. Wara bir itfa özüm itfam aýtdym şun bir aýlap şu sadaka berme aý şun özüme gerek diýip itfa şetme. Görseň ma görseň sadaka da berjek, öşe de berjek adam. O şol fikir edeňde da. Ýok, ol Aý aýtdym ýok biz Wajibatyň hakynda o kibar rahim sen özüňe gerek da. Çyrag çyrag ki be hana rawas şu çyrag ki zekat bilen üşür bilen sen özünden çüreyim ol. Şeými? Ony ters düşünýärler. Ýok. Boldy. Boldy şu ahun şu zat çek boldy. Assalamu alaykum. Bolýar, assalamu alaykum. Ýene bir ahun ýa-da. Ýene bir bir aýtja. Jan. Senem ahune seni ştat öz Türkmenistana git Allah Tagalaň özi getir seni Allah Tagalaň özi. Da ol Allah Tagaladan huzur öz sen getirdi. Ýo aýtjak bolýanym da ahunede ýa şu muga gelen bolsaň ýa gelmän bolsaň da ne biz şaýatda baý şol gabra sejde etmän razy özüm bir nefer äkitdim da o saýpa ir muga sen gelmeden öň manta gelmeden öň Ben maşyny bir ýeňe äkitdim. Gutuly gyşa, gutul kaka diýem näme, gargyň götünde şo, gargyň götünde şo. Hawa. Hawa, hawa. Aý şu o şula eltdim şu bir saýpa birini. Aý şula bir togalanýar şonda şuna. Indi şu ýadyma düşýär da, ne? Şoň limana bimary azada şu aýry şu şulada daşyna togalanýar, şu guma, guma togalanýar. Ýene jan Hudaý sen Allah Taala özi getirdi, şu Türkmenistana nijat bermeden çürip an. Ahuna, nama şat, Hudaý şat. Allah Taalaň ulakan ehsany men şol zamany keşligiň başa girmäkäm men üç doga ederdim. Elhamdülillah üçüsini de gördüm. Bir äşi doga ederdim. Ya Allah men fesatdan alyp gal diýerdim. Allah Taala meni alyp galdy. Ikilenji dogam şydy. Ya Allah men fesada garşy gitsem de özüm saklap bilmän gidarsam da ya Allah meni sakla diýerdim. Allah Taala meni alyp galdy. Üçlenji dogam şydy. Şo zaman şu Wehhabi atly bardy-da. Üçlenji dogam şydy. Ýa Allah her kim meňki dogry diýä, men seňki dogry diýen. Ýa Allah sen şu dogryňa hidaýat et diýip men kän doga etdim elhamdülillah. Tak elhamdülillah Allah towfik berip ben şu ahun molla bolup çykdyk ýa. Hawa, ýok Hudaýa şükür ahun men şu maşy sen melek zat beren iştiban görmedim. Iştiban bolsa da mäzere haýy etdim. Hudaýa şükür ahun hepsi ne adam çap düşdi bize. Salamat boluň. Allah fazlydyr. Sizler. Assalamu aleykum ahun ede. Wa aleykum salam wa rahmetullahi we berekatuh. Ahun ede men çykara çykman onu. Boldy çykaryn Allah. Allah çykaryn. Ya Allah, näme boldy. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr, Ertir namaza turup bilmeýän bolsaň näme etmeli? We-de bir günä başga bir günäni yzyndan çekýär. Bir sogap başga bir sogaby yzyndan çekýär. Bir günä näme? Ýassy namazyndan soňra bihut, bijäht oturmaklyga Pygamberimiz semer diýipdir. Günäkärçilik şu. Onam sen wagty gelen gije bir an üstüp bagyşlaň bolasa, sen guşy bilen bir zat bilen o haýyr-heläk bolup sagat on iki ýarym birde ýatjak bolsaň, bu wagtda daňyň özi bar irden atýar, onda sen erte namaza turmaklyga turmaklyga kim günäkär bolupdyr? Sen günäkär bolupdyr. Günäne kim sebäp boldy? Sen özüň sebäp bolupdyr. Onuň üçin taýda musulman doganym bar, olar iki ýani bar erte namaza turup başarmaýanlar, şola etmeli işi irden ýatdyrlar. Bu ýene bir etmeli iş bar ýöne. Ahyryn aýy Sure Kehf Kul innema ene beşerun mislukum yuha ileyye ennema ilahukum ilahu wahid femen kana yerju liqa rabbihi felyamal amelen saliha ve la yüşrik bi ibadeti rabbi ahada Ýatmaka inşallah şuny okyp bassyn, o hem inşallah doga etsin, gapdalynda zeňi-de goýsun inşallah taala, inşallah turar. Ýöne beter iňki möhüm zady näme? Dogadan soňra şol gije ir ýatmaklyk, şol gije bihut jähet ýatmaklyk günäkärçilik, yzyndan-da başga günäkärçiligi çekip getirýär. Sada bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Geň sorag ýaly. Zenanamyň kän diýenini edeýinmi ýa nänemiň diýipdir. Dykgat ediň musulman doganlar bolýa şu bir möhüm mesele. Iki däne wezipäň bar wallym. Iki däne wezipäň bar. Zenanaňda razy etmeli, näneňde razy etmeli. Eger zenanaň näneň bilen bile ýaşap beren bolsa, ikisiniň göwnüni bileje görüp bilýän bolsaň, Seň hakyň ýok, eneň göwnüni görjek bolup, aýalyň göwnüne degmäne. Aýalyň göwnüni görjek bolup da barahyň, eneň göwnüne degmäne. Ýa ataň göwnüne degmäne. Hakymyz ýok musulman dogan. Eger ýok, bizde başarmaýan bolsaň, zenanaň sen dek gelipdir, enesinden, atasyndan kül içer hanabadan aýrylyp sen dek gelipdir. Çalamlykda öýüni juda et, dury dusy. Iňki gawusda şo musulman doganlar. Oglan uşak öýlendimi, ýanyna gara saç äberdiňmi, elinden gelýärmi, çalamjak, öz baş etdiň, bar ogul, hoş ýaşa, özüň ýaşa diýip şu duratynda ýola salmaklyk gowy. Az gaýynlele bar, ella maşalla ke gelni gowy saklasalar. Şu taýdan ikisiniň-de hakyny ödemeklik gerek. Oň göwnüni görüp, oň göwnüne degmeklik, bu ejaza ýok musulman. Etekdäkiler gözläp durşup, gözleşip durarlar bar. Agaý şikarçy. Orayly. Ferzin, Gapur Ferzin ne derler? Başga Ferzin bolmasa. Herkes adını öwez etdi. Bağışla musulman oğlum. 14 saniye var. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Gawmy, Onuň gawy dälmi? Wagtym tökendi, men öwräk geleýin, bolýamy? Wagtym.